zinane cemaati hala gelin bolsun, hala qyz bolsun, hala adamsa ijade berýän bolsun, ya ijade bermeýän bolsun. Qaş almagy nähilli diýip sorak kan molýa heýwara. Hudaýyň aýdan hökmi, Rasulullah'ın hökmüni eşitjek adam kulak assın. Rasulullah can aýdypdyr: "La'anallahu Teala en-namisata vel-mutenammisa." Hudaý lanet etdi, yani Hudaý Teala rahmetinden daş etdi. Qaş alýan zinanany vel-mutenammisa, men qaşymy alsana diýip barýan heleýi. Aýny Rasulullah'ın aýdan söýdüş. La'anallahu Teala en-namisata vel-mutenammisata. Hi Kur'an'da yok onu bugurrun diye vaydiliye. Hudu Kur'an-ı Kerim'de var. Metni Kur'an-ı Kerim beyk Allah'ın kelami Suriye Nisa 119. ayeti. Ve la amurannahum fele yugayyirunne halqallah. Şeytan aydıptır. Hudaýyň huzuruna qasam süwaydypdyr. Ey Rabbim dipdir. And içýän sen menen nipdir. Adamlara bar waswasa ederin. Bu kadar waswasa ederin. Bu kadar waswasa ederin. Sen menne suwdyňma? Sen bizre araýaş etmesen pul ýerden çykarmaly. Aja ölmelimi sen näerin dipdir. Sen gelişige girmesen, halka wara bolmasaň bolmarahym diýerin. Bu kadar girerin dipdir. Fala yugayyirun halqallah. Hudaýa sen yaratyşyňdan nady ütgetdirerin şol adamlar dipdir. Sen bir qaş berdin, şonun nady gelişiksiz kökederin gözlerine dipdir. Ya gerçlerine, ya bazılarına, çigirlerine hakub yettirerin dipdir. Özlerine gerçik berdirtjek bolup dipdir. Fala yugayyirunna, şol adamlar ütgederle halqallah, Hudaýyň goýan halkyny. Ya'iduhum ve yumannihim. Aýadyň ýyly şeytan olara wa'de berýär, şolary haý-howasy oklaýar. Ajap gelişikli boldun. Döwreginde şeytany mendeş inni gelişikli boldun. Inni ýüzüň arasda boldy. Inni birime eline pul jady geldi. Ya'iduhum ve yumannihim. Arzuwa oklaýar. Ve ma ya'iduhumuş-şeytanu illa gurura. Allah aýdýar. 120-nji aýatda. Şeytan olar Allah'dy. Emma şoň gurrun içinde bitin qaşyma arassalajak diýip at bolýar. Gowqulagasyn. Şu aýdylýan gurrunly kime aýdylýar? Hudaýa we Rasulullah imany bar adama aýdylýar. Hudaýa Rasulullah imany ýok adamyň gurruny öz başyna ahym. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de Sebbih ismaň içinde hemmemiz bilýän suramyzda. Qad aflaha man tezakka. Arassa adam gününü diýipdir Hudaý Taala. Hudaý aýdýar: "Qad aflaha men tezakka." Her kim temiz bolsa gününü diýär Hudaý Taala. Tezakka arassa bolsa, yani göz kulagy haramdan arassa bolsa, el ayagy haramdan arassa bolsa, kalbi haramdan arassa bolsa. Bir yerde, meselen şu oturan yerimizde 1 kilometrlik yerden hafat jup akyp barýan bolsa, şoň isi gelermiş ta? Gelmez. Bir juwuň, bir nejasatyň, bir hafaň isi 20-30 metrlikden daşdan gelmeýär. Bar gelýän bolsa 1 kilometrlikden gelsin. O şäheriň hafasynyň isi şähere gelmez. Haram zatyň isi. Emma günah işin iyisi. Emma Hudaý Taalaň lanet eden bir işi. Qaşyn almak iyisi. Bağışlan zina etmek iyisi. Araşmak iyisi. Ve her zady ki Hudaý haram eden bolsa, belki bu yaş aseman ha berrevet, berdemagy hur rizvan berşevet. Emma bir adam bir haram iş etse wara, şoň hafalygynyň iyisi, şoň haramlygynyň porsusy, şoň haramlygynyň anqysy bar behiştiň içindäki hur gyzlaňda burnuna barýar diýär. Belki bu yaş bir aseman ha berrevet, berdemagy hur rizvan berşevet. Cennetin gafsyndaky duran ferişteleri de barýar diýär şoň iyisi. Ey bir musulman haram iş etýän bolmaly, anqyýady iyisi gelýär diýip aýtjaklar diýär. Ber temizledi, arassaladı, näme ödümüz ağlamalı. Yani näme? Müslüman adam ödün haramdan arassalar, haram anqymadan arassalar, 7 gat asmanyň içinde porsymadan ödün arassalar, behiştiň içindäki hur gyzlara anqyp barýan isen ödün arassalar müslüman adam. Belki bu yaş asman ha berrevet,
بر دماغ حور و رضوان برشود. این نجاست بو یشاید 20 گام به نجاست فقط بر 20 قدم چلی گلیه. به نجاست 30 قدم چلی گلیه. اما حرام نجاست، اما حرام işetmek. Mesela qaşın arasaladı, şon haramının iyisi 7 kat asman dolduruyada. Ahir kurrun dayden koy kamil olsun kurrun. Halk diye. Ne etmeli? Ulu millet alvati. Ey Müslüman, ey mümin. Yani Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de aydip tuqa, Resulullah'dan aydip tuqa, haramdığının necasatını düşünüp tuqa, yine de özünde yeke Huday'a cevap kuh olmalı, Huday'ın yaradan formasını ütkötmeli, yine de halka vara demeli. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem, ondan bana nâme diyecek. La tequmu s-sa'a hatta la yuqalu fil ard Allah, Allah. Resulullah can aydiptir. Kıyametten önçek bir zaman mı olacak? Yerin yüzünde bir nefer tafılacak değil, bir cegedik Allah desin. La tequmu s-sa'a hatta la yuqalu fil ard Allah, Allah. Kıyamet bulmaz, ta inki yerin yüzünde bir nefer tafılmaz Allah desin. Aya şu yağda gelse halka etmeye deyip Allah diyecek değil mi? Aya halka etmeye deyip Bismillah diyecek değil mi? Aya halka etmeye deyip Rabbin Allah'ını çağıracak değil mi? Nemeden çireyim adam öğüdünü ağırlamalı. Adam öğüdünü ağırlar. Rabbim Allah'ına Allah olmaz ahim. Öğüdünü hafa, Huday'ın icazı vermedik haramzadını bulamalı. Şol haramı da öğüdünü temizlemek aat vermeli. Öğüdünü arasalamak aat vermeli. Bitir girişiksiz değilmey. Bitir kıyamette utanışlı olmarma işli adam. Huday'ın haram diyen de adını temizlemek deyip aat vermeli. Huday'ın niciyet şidat diyen de adına yok arasakim bir zat deyip aat vermeli. Adamları oraya olacak, halka oraya olacak. Halka oraya olacak olsa bir vakti yerin yüzüne Allah diyen tafılacak değil. O şonda da kıyamet olacak. Resulullah'ın aydan dedi. Adamla aytmaya deyip de aytacak değil mi kan?